Bütün dünya yalkımlı salam. Men Çemenöre ve Olga Çarıyeva bile olup birleşip sizi protesta çağıracak. Gelecekki protesta. Yurdunuzun geleceği ise vacip olsa birleşin, koşulun, gelin. Yine biz yine de Olga Çarıyeva olup ve de zenanlar olup hem de halkın sesi olup hemmemiz bilece birleşip şu protestları yola salacak bolup otyryz. Bu protestların nişanı birinciden 27 oktyabr Türkmenistan'ın garaşsızlık günü. İkinciden hem siyasi tutsaqları bizim kolduğumuz önküsünden hem güýçlenendigini görkezjek. Ve de hökümetlerden şeyle diktator hökümetlerden biz siyasi tutsaqları, prostoy adamları türmeden çıkarmagyny talap etmek. Sağ olun. Olga. Salam vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün yine çemin bilen bile duşmalı ettik, gürleştik. Hemem geçirilecek gelecekteki şu oktyabr ayının içinde geçirilecek iki tane proteste sizi çağırmak isteyez. Protestlerin birincisi New York'ta onun yankı Birleşen Milletler Kurumasının binasının önünü 14. Oktyabr'da Columbus günü gabat gelýär. İkinci protestem Washington DC'de ayın 28'i olan birinci güne düşýär. Vatandaşlar gelin ähliňiz kim biperway bolmayan bolsa şu Türkmen halkynyň bolup geçýän başyndan geçirýän günlerine, agyr günlerine kim biperway däl bolsa gatnaşyp bilerler. Hoş geldiňiz. Şu ýerde de görüşürüz. Protestlaryň mazmuny bilen protest bolup durka ýa-da gutorandan soň biz YouTube kanallarymyzda goýarys, paýlaşarys. Ine şu ýerde de tanışyp bilersiňiz. Kim uzakdan synlamak isleýän bolsa başga döwletlerde ýerleşýänler, ýaşaýanlar YouTube kanalyny üstü bilen görüp bilerler. Ne şunu aýdaýyn Nidim Çemen dowam edip bilersiň. Hawa sağ ol Olga. Men şu ýerde bir nemäni goşjakdym. Biz hemişe bilelikde şu işleri edip ýördük. Dowam edip otyryz. Şeýle men biraz başga bir işler bilen meşgullandym. Ýöne olam biziň ýurdumyza degişli işlerdi. Şoň üçin o zatlary men şu wagt açyp oturjak däl. Ýöne edilen işken aýtjak zatym şu ýerde bir aýyň içinde şeýle bir näçe wakalary gördüm. Başga toparlar, tok keten toparlary hüjüm edip durlar size henizem. Iň başynda biziň toparlarymyz bile çykypdy. Türkmenýa bizýän sewe halkyň sesi hereketi. Biz bile çykypdyk, biz bile şu ugruny gidipdik, bile de şu işleri edipdik. Şonda halk biz bilen boldy, biz bilen görüşdi, biz halky daşy birleşdirdik, biz başga aktivistlaryny birleşdirdik, ýanymyza getirip. Ýöne beli biziň işimiz biraz kynçylyk gördi, böwetlik gördi. Nämeden? Sebäbi başga tok keten DTP toparyň ýa-da başgalaryň iki sanyk jurnalistliği var. Biremdäl indi iki boldylar. Difamasiýa maglumatlary ýaýradyp bir topar kirli işleri edip esasam siziň toparyňyza karşı iş edip otyrlar. Men indi şu ýerde öz sesimi size goldaw bermek üçin görkezjek. Birinciden dünküde men 26 sentýabrda şolaň ikisiniň oturan näme programmasyny gördüm. Programmalarına oturan yerine Soyunova karşı bir topar hapa difamasiýa zatlary aýdyp otyrlar. Yalan zatlary öz-özünden çıkarıp özüm gyzyny ulanyp otyrlar. Bir cinayet işi birinciden. Jurnalistlikler, siz zatlary bilmeýän bolsaňyz häzirden bilip goýun. Bu cinayet işi. Sizde subutnama bar bolsa açyk görkeziň. Subutnama bar bolsa hökümete barıp şu subutnamany ertin. Şu wagt siz prosto tak hapa, kirli, özüňize degişli maglumatlary ýaýradyp otyrsyňyz. Jolta pressa diýilýär siz ýalylara, siz ýaly jurnalistliklary. Bira Çehiýada oturany, Kanadadan çykan Geday biri, assenizator, Polsa'da oturan, ikinçisem şu Şwetsiýada oturan. Men häzir açyk şoňa da karşı şu sözleri aýtjak. Sebäbi ýaşullar bize gara bir topar iş etdiler.
İki, menin yine de bir koşacak zatım, sizin toparınıza men ayratin sağ olsun aytacak. Olga, sebebi sizin toparınızda katı ken erkekler var. Sağ olsun. Hakiki erkekler ene şu halkın siyasi hareketinde. Esasım akıl teke ve temrat. Size ayratin sağ olsun. Gelip siz dinlemeni del hemme ayalları korudunuz. Ene şuna erkeklik değil ya. Hökümedin mahama milli heleyler maçların toprağından bir adını itin nesle qoңur koşesi diyen biri gelip bir topar öz ejesinin emjegi, öz ejesinin jelepligi hakkında aydıp oturdu, döküp oturdu bir topar hapani. Ene hazır men aydıp otirin. Özünüz qırnak, sizin ejeniz hem qırnak, serdarın hem Berdi Muhammedov Qur'angulyň hem ejesem qırnak. Näme üçin? Sebebi siz birinciden nirdaki yok orslaryň qırnaklary, ikinciden hem mahamalar sizin özüňiz hem qırnak. Bize yurtlarda, bu yerlerde biz azat gezip ýörüs. Erkin gezip ýörüs, erkin hereketler etip ýörüs. Etçegimize edýäs, gitçegimize gidýäs, goýjagymyzy goýýas. Sizden sonra oturamız, kim näme giydi, kim näme koydu. Spesialne giyenim, spesialne size sögünyenim. Ene, şu men aytjak zatlarım, başka men koşup oturmayın şu at, yana Olga ve halkın sesi bizim Türkmeniya объединяемся ve menin lichni, şahsi qoldowum sizinki. Protestlara gelin, 28. oktyabr bolýar. Protestler, tak što iki ilçhanaň öňüne bararız ve bu yerde diňe garaşsyzlyk günüň nowaty däldi. Şu yerde biz siyasi tutsaglaryň haklaryny, hukuklaryny talap ederiz. Sağ olun. Hawanna vatandaşlar New York'daki geçirilecek protest yine bir tabar gaýtalayyn 14. oktýabrda sagat günü 2 gün örtan bolýar. 2'de Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňüne gelin. İslanınız var bolsa, eliniz degen bolsa, sebebi ol boş güne düşýär. Amerikada praznik, ýa-ni bayramçylyk, Columbus günü. 28. oktýabrda Washington DC, o ýerde ähli pasolstwalaryň ýa-ni ýerleşýän ýeri, ähli döwletleriň pasolstwalary ýerleşýär. Türkiýe pasolstwasynyň öňünde, bir Türkmenistanyň pasolstwasynyň öňünde, ikisiniň arasy gaty uzak däl. Sagat 2 şol ýerde ilki Türkiýe pasolstwasynyň öňüne gelirsiňiz, gelip bileniňiz. Ondan soň bile Türkmen pasolstwasyna tarap ýörer. O ýerde de protest geçirmekçi. Heme Türkmenistanyň ilkinji respublika bolup döredilen günü 27. oktyabr 1924-nji ýyl. Näme üçin Türkmen uzurpatorlar ony öz bähbitleri üçin 27. sentýabra geçirdiler. Näme üçin islan senelerini, islan bayramçylyklaryny, özleriniň klanlaryny, özleriniň maşgala çilenleriniň, maşgala agzalarynyň doglan günlerini bellep, şoňa görärek seneleri ütgedýärler. Öňkü Niyazow ejesiniň atlaryna çenni, kakasynyň atlaryna çenni, mektepleri çenni, köçeleri çenni. Ähli ýerleri ütgedip çykdy. Günüň aýyň atlaryna çenni ütgedip, Gurban Sultan eje ýene bir zat Türkmen başy aýy, ýene gör. Şular ýaly edip hemme zatlar ütgedip, bulamuzur edip taşlady. Näme bu zatlar Türkmenistanyň umumy konstitusiýasy ýa-da Türkmenistan döwleti siz üçin oýunjakmy? Onu islan senesini beýlak süýşürip ýörer ýaly. Näme üçin biz Washingtonda we New York'da protest etmekçi birinciden aýan gaýdyşmaýaly bayramçylyklary ütgedýärler. 27. oktýabrdaky garaşsyzlyk bayramçylygyny bayramyny 27. sentýabra geçirdiler. Ine bula birinji, ikinciden hem ýa-ni syýasy tutsaglary barada, şulary boşatmaklary barada. Bir güne oturan adamlar hiç bir iş etmedik. Ya bir ellerine yara galyp bir söwüşe çağırmadyk. Ya bir sen ejeň bajeň diýip mesela Merdan Muhammedow ekranyna hey bir gördüňizmi 4-5 ýyllap çykyş edip geldi. Biriňiziň ejeňide ýa biriňiziň bajeňide ýetdimi? Dilini hapaladymy? Ýok elbetde. Gaty medeniýetli oglanyny.
Ine şolary bir güne saklap otursunuz ine şol sebäplerim, şol sebäpdenim. Ähli eli bar adamlaryň ady tutuljakdyr şol protestde. Kimin eli bar bolsa şu adam ogurlukdy. Buňa näme diýilýär? Human trafficking diýilýär. Şu zatlarda eli bar adamlaryň ady tutuljakdyr birin şol protestde. Eger şol bir güne adamlar goý bermeseňiz bütün dünýä ýaltanman, bütün dünýä jar ederiz. Şul adamlaryň şular ýaly işlerde eli bar diýip birin aýdyp bereriz. Ine birinci däl ikinci sapar bolýar. Siyasi tutsaglar bar idi. Birinci sapar neçe men öre etdi. Washington DC'de ikinci sapara mene ýeride bile geçirmekçi. Şonu maslahat edýär häzir 14. oktyabr we 28. oktyabr ikisem sagat 2 gün ortan 2'de. Sağ ol Olga, onda biz yine de qaytalaly. New York'ta saat 2'de 14. oktyabryda ONU'nun öňünde. Birleşik Milletler Guramasının öňünde. 28. oktyabr Washington'da saat 2'de. İkisem birinci güne düşüyor. Yine de bir küçük goşak zatım. Atlary taşada gitmek gerek değil Olga. Atlaryny birinci atlar ol Tohum'un aty, ikinci Rashid Miredov, üçüncü Vepa Hacıyev. Şolar hemme yerde koşulup oturan. Onun güçleri Maksat Saparmuradov hemişe vardı. Maksat Saparmuradov Vepa Hacıyeviň nastavnigi, hemişe bunu bilýärdik. Yine de brat Devran Orazglyçev. Ol hemişe Türkiýede bolan, Türkmenistanda bolan Atawatan kanalyny alyp baran, hemme yerde sokulan zat edilen birinji ogurlanan adam, oglan yigit, oň ady Omurzak Omarquliýew. Ana şolar şondan başlap, şolar şu işleri haçandan bäri edip barşy. Biziň hem ikimiziň şu herekete girenimiziň sebäbi Omurzak Omarquliýew 2018'de ogurlandy. Şonda biz açyk aktiv hereketimizi başlatdyk. Hawa. Ondan öň biz prosta açyk çykyş edýärdik, ýöne biz hiç herekete goşulmaýardyk. Indi siz hökümet biziň hemmämizi birleşdirdiňiz. Daşy siziň güjükleriňiz hem itin goňur nesli diýen haramzadalaram birleşdirdiler. Taşda dowam hereketiňize dowam, biz birleşip biz sizi döweriz bir gün. Nesip. Yine biri var, onun adynam soň öwreniriz, aýdarys, men häzir ýadymda ýok. Türkiýe Respublikasyna baryp, liçne özi ogurlap alyp gaýdan Merdan Muhammedowi. Ine oň adyna men öwrenir, Käriz öz kanalyna aýdypdy. Şonuň adyny öwrenen, onam ýazyp alaryn. Ulardan hoş sağ bolun. Protestimize gelin hökman, halk size şu hereketleri gerek bolsa gelip öz goldawyňyzy berin. Sebäbi biz ederiz, biz ýananlar goşularys, birleşeriz, biz ýanarlar hemişe ederiz işlerimizi. Ýöne siz goşulmasaňyz bu işler hiç ýere ýetmez. Goşulun, gelin, daşy başga toparlarym özüni güýçli görkezýän ýa-da ýene bir zat edýän toparlar geljek diýse gelsinler, görkezsinler. Olaryň näkili birleşip biljekdigini. Ine 28. oktyabr ve 14. oktyabr 14. oktyabr New York'un öňünde 2'de 28. oktyabr Washington'un ilçihanaň Türkmenistan we Türk ilçihanaň öňünde 2'de. Gelin. Ondan kimde baýdak bar bolsa, Türkmen baýdagy bar bolsa, ökmen alyp gelin. Sebäbi bu bir wajyp bir signal halk üçin oturan, ýa-ni pasolstwaň içinde oturanlar üçin, Türkiýeň içindäki pasolstwaň içindäki oturanlar üçin, Türkmenistanlar üçin, köçeden barýanlar üçin ökmen bir wajyp bir signal, baýdaklar hökmen bolaýmaly. Ine şonam bir aýdaýyn idim. Kimde baýdak bar bolsa alyp gelsinler. Mende bar, men getiren özüm kiýmem. Boldy. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun oturun. This morning. Thank you. Have a good one. Bye-bye.